Tam formatlı müşteriler. Ne? Nomra deyin restağın. Süleyman Havuz dağlar vatlagan. Bilýäňiz speaker agamy Georgia kamyda gelip hormatmyşdylar. Gelin Georgia bitsiga garaşýar. Näme kibedene Toyota Camry 20 mate nesip etsin Süleyman aga. Maşgalaňyz bilen gulp bilen agam. Ne ogulju hormatmyşdylar görüňüne. Süleyman aga. Ana kortlaryny getirdi, abmerat hormatmyşdylar. Gelin. Menem sen işin gelin. Ben alaýmasam üzülüşmek üçin bunu. Nesip etsin. Gelin hormatmyşdylar bitsiga garaşýar. Ýaşy aga sana garaşýar. Toylar kutlu olsun, yaşlar batlı olsun, katkılı toy gidip dur. Kim mağdur ödeyiniz, yine de. Ana. Aman yarışı okun. Ana. Kutlu olsun toylar, yaşlar batlı olsun. Yine kov aydımlar geliyor inşallah amaliyle. O kabirlere meliye kabir. Toyları bile. Bile. Sağ olun. Gavur avtomatikle geldik. Nesip edenler. Maşina aldım. Täze sağ olsunlar. Hürmet. Köne maşinalaram atgallar, afgen etdiler, garaşyk ýagdaý. Indi 3 aýda işlämesem üzülüşek bolup. Hemmäňe de nesip etsin. Hamra, paka skajy. Aka. Nesip etsin aga. Toylara min. Tamam. Eni tutsam 3 gün näp nirä gitdiň diýip soraňok. Salam ýakrban dostlar, biz Almastorda nirde durmuşda gündelik ulanýan gadjetlarymyzy hasam bir bedeýän ýer we şol sanatyň bir gadjetde däl. Öý hojulymyda esasanan zinanamyda değişli köpräk Dyson'lamyda we şoňa megdeş kalankodur PlayStation içinde yer bar. Indi bu haýtyma däl Dyson V10 diýeli, bu da Bu da V10. Buna näme üçin täze soňkusyny beripdiňiz aý buna? Aý bolýar, ulanýar zatlar. Biz näme diýäs? Mehriban dostlar, häzir kim birinji Dyson palesosy düzmeşek. Bilem, zawk gevnek. Onam şu gadak berişi, Teheranjan öýdi söküp berdim, düzmeli. Kim utsa, näme diýär? Dyson at berem o, gönaýdy. Yo, dur. Egerde sen utsaň, öňüňdäki 6-njy gün uborkany mene diýär. Egerde men utsam 3 gün näp nirä gitdiň diýip soraňok. Tamam, sorama. Soraňok indi ýerden geljekdämi? Bay. Bolýarmy? Var. 3 gün näp ýerden gelýän. Sen 3 gün payda haýsamada 3 gün sorawmada. Hatapmy? Bilýän oýda näde düzülşüni. Uçak bilýän öýdä. 3 güni bark edel onu. Seni tutursan. Bolýar 3 gün bark edýär. Toşna. Bolýar. Tamam. Şaýa, dolun. Dronin. Bir saat beran no, Tiran. Gitti mi? Tak. Tamam, şolay diýen. Yanlış mı? Doğru mu? Doğru yazmışlar. İbi ama kendi. Yanlış ha? Men kimi? Menki yanlış ha? Şöyle diýen. Men ka doğru var yanlış. Baka şunu. O yanlışlar değil mi? Şuna doğru. Tak. Bir bulan. Şöyle. Doğru mu da kayıt otuyorlar ya no, no, no. Şunu mu? Ha, bu ne? Ne mi takın zaten kontak mı? Ha? Oturdu, oturdu. Çok oturdu. Şuna diýen mi bu ne? Ya tamam. Tak. Ya Ahmet kut bilýän adam, ne to? Ne men kut malum aytansa? Aha. Ja, driş bolýan oturdum. Yok, dur, şu var ne? Şöyle. Yanlış mı? Burada duay melli yapayım. Çünkü bu itkatış medyada çalışan ne doğru. Pon ay oturun dostlar. Şart gün yazın komentarya. Doğru ne doğru. Aha. So. Yürü mü? Nasıl buldum? Tamam. Ya nime son kuma diyorlar mı? Bir sayıda bak. Doğru mu diyorsun? Ben bulaştım çok. Şey lan. Buldum. Dur başla. Yo. Think ansadın. Oydunuz da son kuma diyorlar. Son kuma delna barı zımara içinde böyle. Yok o buna seyredemedim anlamam. Nasıl kıynen öyle deyini bilýär. Ne şu da kendi yoktu da. Bate. Yok o. Ay bolýar. Mutlayas, yöne kim ötkürni ýatsa aýdym. Diňe bu modellerden Almastorda görnüşler ötken. Şu bizani feral aýyny görýän bolsaňyz, onu ähli görýän gadjetlaryňa diňe bir gadjetler, şuna teknikalarga 10% skitdan dowam edýänini min adymdan getirip ýatda diýär. Mutlayan Borkan Dyson efendim. hiç kim görmeýänligi mowzat öýdü. Borkan Dyson efendim. Anlat. Şeyden bolýar. Borkan etmesen hasam. Dövme işte. Sen sağ ol.